Pakistan'ın Demirgazyk günbataryndaky Peşawar şäherinde Mekke hac edenleriň garyndaşlary, ziyaratçylary garşy aldylar. Ýyllyk ziyaratdan gaýdyp gelen birinji uçarda 200 çemesi adam öýlerine dolandy. Resmiýetiň aýtmagyna görä soňky hepdelerde aeroportyň daşynda ok atyşyk bilen bagly ençeme wakanyň bolmagy sebäpli howpsuzlyk şertleri güýçlendirilipdir. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede baş sud Topar 24 adly opozisiýon hereketi gadagan etdi we ony ekstremist gurama diýip atlandyrdy. Topar 24 sosial mediadan peýdalanyp 10 oktýabrda Duşanbede protest geçirmäge çagyryş eden soňky günlerde hökümetiň batyş astyna düşdi. Protestde çagyryşlar giň derejede çap edilen soň Täjikistanlylaryň köpüsi internetden mahrum bolupdy. Emma Täjik häkimetleri muňa öz gatnaşygynyň ýokdugyny aýtdylar. Moskwada Azerbaýjanyň ortatdaky elçihanasynyň öňünde aktivistler bir-birini çalşyryp bir adamlyk protest aksiýasyna geçirdiler. We Azerbaýjanly adam hukuklaryny goraýjy aktivist Leyla Yunusa goldaw bildirdiler. Bakuda ýerleşýän Parahatçylyk we Demokratiýa institutunyň ýolbaşçysy Yunus iýul aýynda Azerbaýjanda tutsak edildi we galplykda hem dönüklükde aýplandy. Leylanyň adamsy Arif Yunus hem tutsak edildi. Olaryň tutsaklygy Azerbaýjanda opozisiýon aktivistlerine garşy batyşlaryň güýçlenýän döwründe hamalaşdyryldy. Siz günüň täzelikleri bilen tanış boldunuz.